Gepleyer Adatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Hepdeniň jym programmamy dinlemäge çagyrýar. Ony Pragadak studiodan men, Ýogşan Nurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlygyň web sahypasynda 5-nji günnäki ýagdaýa görä iň köp okulan habarlaryň başyny Türkmenistan ilkinji gezek aýallara sürüjülük ruhsatnamasynyň berilmezligini düşünürdi diýen at bilen çap eden habarmy çekýär. Türkmenistanyň aýallara garşy edilýän basyşlar ýurtda prezident täzelenenden soňra güýçlenligi bu ýagdaý hukuk goraýjylaryň hemde jurnalistlaryň türkmen dinanlarynyň hukuklary we adatlyklary şol sanly türkmen halkynyň geljegi barada hasken alada bildirmegine sebäp boldy. Şeýle-de bu hepde Türkmenistanyny ýitirim bolan çağalar baradaky polisiýa habarlarynyň imoda peýda bolmagy barada çap eden habarmy köp okuldy. Täze hasabat Türkmenistanyň garanky türme ulgamynyň elkençliklerini paş edýär. Daha soğuzda olan yol kelakçiligini gelin alıcı kerveni gana ulaştı. Marda yağan yağış yol polisiýasynyň elini giňeltdi diýen at bilen çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Türkmen häkimetleri syzyp çykýan maglumatlar, adatlygyň habarlaryny beýan edilýän ýagdaýlar barada öz pikir garaýşlaryny aýtmaýarlar. Düşünür sorap ýazylan hatlara jogap bermeýärler. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň zemininiň ýartyňyz. Türkmenistan bir tarapdan ýoguz türme şertleri bilen tanalsa, ikinji tarapdan soňky döwürde aýal gyýlar edilýän basyşlar, bir geýmeşik düzgünleri, adamlary bir galypda saklamak finansyklary bilen tanalýar. Emma Türkmen häkimetleri bu urdaky meşhurlyklaryny resmi taýdan boyun almaýar. Ýöne taryhy diýen hepde resmi aşgabadyň aýallaryň awtula ulanmagyny girden bir kanun gadaganlyklaryny bölekleýin, ýumurlanan görnüşde boyun almagyny saýat boldy. Türkmen türmeleri barada çap edilen täze hasabat baradaky maglumatdan Kärdeşim Gödeliň Zenandar we sürüjülük şahadatnamasy baradaky türkmen düşünürşini gysgaça syny dinläliň. Türkmenistanyň häkimetleri Zenandara sürüjülük şahadatnamasynyň berilmezligi meselesini ilkinji gezek agdadylar we Zenandara awtolog sürmäge dokument bermäge ret edilenligi barada resmi düşündürüş berdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewada geçirilen universal döwürlenýetiň 44-nji mezgilinde Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň wekili Weliýew bu mesele barada hasabat berdi. Ýygnakda çykyş eden türkmen resmiýeti ýurtda hiç hili ihtiýarnamasyz maşin sürýän köp sanly aýalyň tapylandygyny hukuksyzlygy üçin etmek üçin derine başlanyp şol döwürde aýallaryň ulag sürmek ukybynyň wagtlyň toktadylandygyny aýtdy. As part of these measures, for a certain period of time, traffic police stop and carefully check female drivers. Bu çarelerin çägini yol polisiýasy belli wagt aralygyny zenanlar saklap, olarda sürüjülük şahadatnamasynyň we sürüjüde bolmaly beýleki serişdeleriň bardygyny ýa-da ýokdugyny serhesaplyk bilen barlady. Bu olaryň jynsyna garamazdan amal edildi. Şuň kun barlyk dol tamamlandy. Netijede zenan sürüjüler ulawlary dolanýarlar. Today, checks have been fully completed, and accordingly, female drivers are driving. Diýip İçeri işler ministrliginiň wekili 6-njy noýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky ýygnagynda aýtdy. Türkmen resmiýeti barlygyň tamamlanandygyny we aýallaryň awtolog sürüp biljekdigini aýtdy. Weliýew muny akkrediterlenen daşary ýur diplomatik wekilhanalaryň üstü bilen barlamagy teklip etdi. Şeýle-de Türkmen resmiýetine görä 2018-nji ýyldan 2023-nji ýyla çenli ýurtda aýal gyzlara jemi 9721 sany sürüjülük şahadatnama berilipdir. Türkmenistanly zenanlar özlerinde bar bolan sürüjülük şahadatnamalaryny ulanmakda, möhleti geçenleri uzaltmakda we täzesini almakda ençe we kynçylyk çekip gelýärler. Türkmen polisiýasy 2017-nji ýylda zenanlaryň sürüjülük dokumentlerini edenetlikli ellerinden alyp başlady. Soňra zenanlara sürüjülük dokumentini bermekden ýüz öwürdi.
2022-nji ýylda sürüjülük şahadatnamasy çäkli görnüşde berilip başlandy. Emma şu ýylyň başyndan bäri ony almak isleýän dinanlar babatynda ýene-de täze çäklendirmeler giridildi. Oktyabr aýynda ýalygyzlar sürüjülük mekdeplerine kabul edilmekde nowatdaky ýaş çäklendirmeler bilen ýüz boldular. Sürüjülük mekteplerinde ýaş dinanlara olary okuwa kabul etmezlik boýunça özlerini transport we içeri işler idaralaryndan tapşyrygyň gelip gowuşandygy aýdyldy. Täze talaba görä sürüjülük şahadatnamasyny almak üçin aýalyň ýaşy 41 bolmaly. Şu ýylyň başyndan bäri 40 ýaşyny doldurmadyk aýalgylar sürüjülük şahadatnamasyny alyp bilmärdi. Şeride dinanlardan nikah hakyndaky şahadatnama we iş ýerinden şäheriyetnama talap edilýär. Jenewadaky ýygnykda Türkmenistanda dinanlaryň hukuklary we gender deňligi meselesini Türkmen delegasiýasynyň beýleki agdalary hem agdadylar. Olar ýurtda aýallar meselesine üns berilýänligini umumy sözleri bilen belläp, hususan da bilim ugrunda gender deňliginiň berjaý edilendigini we halkara tejribeleriniň ulandylandygyny, geçirilen ilat ýazywynyň netijesine görä ilatyň ýasynyň dinanlardygyny aýdyp geçdiler. Emma Türkmen resmiýetleriniň halkara jemgyýetçiligine beren bu hasawatynda ýurtda aýallaryň daş keşfine, geyimine we özüne alyp barşyna edilen bir gözegçilik we öňgörüli edilmedik basyşlar agdarmady. 2022-nji ýylyň aprel aýynda dinanlara göz gaşyny, saçyny, dyrnaklaryny renklemek, botoks we beýleki gözellik amallary etmek gadagan edildi. Dinanlardan işden kowulmak haýbaty bilen özüne serenjan bermekden ýüz öwürýändikleri barada dilhat talap edildi. İşini itirenler hem boldy. Köçelerde ýaglyksız ýa-da adamsy bilen illeşip baran dinanlar polisiýa tarapyndan saklandy. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklarynyň Geňeşiniň 44-nji sessiýasynyň 6-njy noýabrda geçirilen maslahatynda Türkmen resmiýetleri ýurduň soňky 4-5 ýylda adam hukuklary boýunça halkara borçlaryny ýerine ýetirişi barada hasawat berdiler. Emma olar ýurduň Birleşen Milletler Guramasynyň talaplaryny ýerine ýetirmek boýunça diňe üstünlük gazanandygyny öňe sürdiler. Hepdäniň jeminiň leýärsiňiz. Türkmenistan habarlardan ma'lum bolýary sebäpde ýylatynyň jan başynda iňkän tutsagly ýurtlaryň biri hasaplanýar. Şol wagtda ýurdun türme olgamynyň sütem, korrupsiýa meskenine öwürlenýär. Tutsaglaryň agyr ýagdaý baradaky maglumatlaryň berkizlilikde saklanýanlygy, olarky tutsaglaryň öz başdan geçirenlerini gurrun vermekden gorkýanlygy. Bu arada gurrun eden, metduwaty maglumat beren öňkü tutsaglaryň bolsa, hatda taşary ýurtlarda hem ýydarlanýanlygy, olaryň howsarlarynyň gorkulýanlygy barada maglumatlary bar. Halkara uramasynyň Türkmen türmeleri barada çap eden täze hasabaty Türkmenistanyň ýogul türme ulgamyndaky käbir jikmejikliklere ünsjetkä. Temany kardeşim Maksat Ataev dowam etdirýär. Truth Accountability daşky gurşa we adam hukuklary topory täze hasabat bilen Türkmenistanyň zabun türme ulgamyndaky garanky giňeltmeleri we hukuk kemsitmelerini ünsjetjekär. Hasabat emeli hemra arkaly düşürilen suratlar bilen Türkmenistanyň bellentki iki türmesiniň Türkmenistan şäherinden 15 kilometr töwere günnügürde ýerleşen Aktaş türmesiniň hem-de Paýtagyt Aşgabatdan 50 kilometr töwere Demirgazykda Garagum çölüne ýerleşen Owudun Depe türmesiniň giňeýişini seljerýär. Şeride hasabat öňkü tutsaglaryň beren maglumatlary esasyna Türkmenistanyň jeda çärelerini ýerine ýetirji edaralaryna giňeýran hukuk kemsitmelerini, şol sany gynamalara, üdüňlüge we zor bilen ýitirim etmeleri ünsjetjekär. Hasabata görä emeli hemra suratlary binalaryň giňeldilýänligini subut edýär. Türme şertleri adam kärçiliksiz we zabun bolmagyna galýar. Gynamalar, urup ýençmeler, ýeterliksiz arastaçylyk gigiýene şertleri we beýleki yaramaz şertler dowam etdirilýär. Türkmenistanyň öz halkara borçnamalaryny isle Birleşen Milletler Guramasynda, isle Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynda ýa-da halkara konwensiýalarda öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmeýändigi onuň türme ulgamyna tutsaglary çemeleşmeler we türme guruluşlary jähetden seredilende açyk aýdyň äşär bolýar. Deep Truth Accountability toporunyň ýerine ýetirji müdiri Kate Waters aýdýar. Täze hasabatyň awtorlarynyň biri bolan Waters'a görä Türkmenistana adam hukuklarynyň gödek bozulmagy we oňa göz ýumulmagy ýurdun çäginden daşardaky giňişlige de öz täsirini ýetirýär. Türkmenistanyň dowamly jedasyz goýulmagy beýleki awtoritar hökümetleriň öz awtoritar tejribelerini giňeltmeklerine mümkinçilik berýän giňişlik döredýär. Biz tutuş Ýewraziýada adam hukuklarynyň bozulýandygyna şaýat bolýarys.
Türkmen rejiminin wagşyçylyk tärlerinden beýleki ýerlerde hem peýdalanylýandygyny görýäris. Deep Crude Accountability toporunun web sahypasy Waters'un sözlerini getirýär. Türkmenistanyň jeda çärelerini ýerine ýetirje edaralarynyň binalarynyň giňeldilýän bolmak ähtimaly barada hasabat mundan ozal Türkmenistanyň dünýäde we sebitde iň köp türme ýylat bolan ýurtlaryň hatyryna galýanlygy barada berilen halkara hasabatlara laýyk gelýär. Bu ýurtda her 100 000 adamdan 576 adam türmede saklanýar. Crude Accountability guramasynyň soňky hasabatyna laýyklykda 2010-njy ýylda Aktaş türmesine 1730 tutsagyň saklanylýanlygy çaklanýardy. Owdan Nefe türmesiniň 2 koloniýasyna 2007-nji ýylda 1000 töwereg beniniň saklanylýanlygy, 2008-nji ýylda bu türmede gurulan wagtdaýyn 3-nji koloniýada bolsa, ýene 400 tutsagyň saklanýanlygy çaklanýardy. Aktaşda hukuk goruýjy edaralaryň, şolany Milli Howpçylyk Ministrliginiň, İçeri işler Ministrliginiň azatdykdan mahrum edilen öňki işgärler saklanýar. Owdan Nefe türmesi özüniň zor bilen ýitirmedilen syýasy tutsaglary bilen bellendik boldy. Täze hasabata görä Aktaş türmesiniň ýylaty hususan 2004-2021-nji ýyllar aralygyny artypdyr. Emeli hemra suratlary degişi döwürde türme binalarynyň giňeldilendigini görkezýär. 2015-nji ýylda düşürilen emeli hemra suratlary bu türme ýanaşyk täze türme binasynyň täze Aktaşyň guruluşyk işleriniň efesi ilerledilendigini görkezýär. Ýöne hasabaty görä köne Aktaş 2022-nji ýylyň ortalaryna çenli hinizem ulanuşda galypdyr. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini türkmen edebiýatyna dören durgunluk baradaky ýürüý teşekkür bilen dowam etdirýär. Türkmenler adatça çekişmän bekişmez diýerler. Bir kelleden iki kelläniň hem işe gowy bolýanlygyny boyun alýarlar. Edebiýat sungat eserlerini, hususan söz senedine gedek gelenler bolsa, tynçylaryň köpüsiniň pikirine görä, her bir adamyň öz pikirini, belligini aýtmak, şol wagtda başga bir adamyň zähmetini, şahsiýetini syýlamak hukugyna we borjuna sarpa goýarlar. Emma Sowet döwrü we ondan soňky awtoritar dolanlar adamlaryň öz pikirlerini aýtmak isleglerini jylawlat diýip Aşgabatly edebiýatçy azatlyk bilen anonimlik şertinden söhbetdeşligini aýtdy. Onun sözlerine görä şahir Gurbanazar Edizow bu ýagdaýdan baryp 1970-nji ýyllarda mundan 60 ýyl çemesi öň alad edipdir. 1975-nji ýylda 35 ýaşynda wepat bolan şahirin Suwsuz Degirmenler jedelsiz şahir diýen hetirlerini 1980-nji ýyllarda bilmeýän azady. Onun şahir we professor dosty Halil Kuliýewow ýüzlenip ýaran jedeller goşgusyny şahirleriň arasynda goşgu üstünde edilýän jedelleriň doly ýatyp galmagyndan uly alada bildirilýärdi. Hani geçen günlüň gazgyn jedeli, geçen günlüň gazgyn Hyjuhany, neçün beýle bolly aýan edeli, eýýämden öçäýmek ýerdälmi Halil? 1980-nji ýyllarda edebiýaty bilen ýaşlaryň arasynda Edizowyň biz gijeler goşgy ýazardyk ahir erte bir sözse sögüşmek üçin bizi şahir eden jedeller dälmi Halil? Bizi şahir eden jedeller diýen fetirlerini bilmeýän ýokdy. Şol wagtda anonimlik şertinde gurulşan Aşgabatly edebiýatçynyň aýtmagyna görä, Sowet Soýuzynda Iosif Staliniň ölümünden soň dören eserleriň üstünde edilen jedelleriň ýa çekişmeleriň Mikhail Gorbaçowyň açyçanlyk üýtgedip gurmak döwrüniň öň ýanyna we soňundan döredilen eserler barada edilen jedellerden has kän we netijeli bolanlygyny, olaryň edebi düşünjäni has giňellenligini boyun almak gerek. Ol bu sözünü delil edip 70-nji ýyllarda ýazylan romanlaryň, powestlaryň, hekaýalaryň, metduatda peýda bolan syýynlar, makallar, çekişmeler netijesinde has köp okudy çekenligini, uzak owalarda ýaşaýan adamlaryň arasynda hem has giňden bilinenligini aýdýar. Şeýle-de Aşgabatly edebiýatçy Durdymuhammed Nuraliýewiň 6 aý çemesi dowam eden çekişme sebäp bolan meşhur makalasynyň şahir bolçulugyny, şygyrgytçylygynyň edebiýaty wagt etmekde. Edebi düşünjäniň hem ýazy şahirleriň arasynda, hem okujylaryň arasynda giňelmegini, çuňlaşmagyny gowy iş bitirenligini öňe sürýär. Şu hepde 68 ýaşynyň içinde aradan çykan kyssaçy Kömek Kuliýew we onuň bilen edebiýata gelen öz boluşly ýazylar
bu jedellerin we çekişmelerin täsirinden daşarda galyp biljekdärli. Emma olaryň özlerinden eserleri şeýle açyk çekişmelere sebäp bolmady. Edebi düşünceleriniň giňdigine, okan eserleriniň özlerinden öňkü nesillerin garanyna kän bolmasa az därligine garamazdan olar bir-biriniň eserler hakynda hem yeterlik derejede açyk gurrun edip bilmediler. Hasanygy Gurban-Nazar Ediýewiň sözleri bilen aýdylanyna soňky edebi nesiller susuz degirmeni ýadatarly. Şeýle-de Aşgabatly edebiýatçynyň pikirine görä, ýurtda dören awtoritar dolanýar Tapar Murat Niýazyň şahsiýet kultunyň döredilip başlanan ýyllaryna ýazgylar birleşigine edebi nesillere ýolbaşçy bolan adamlar, olar kommunistik partiýanyň ektisi bolan nesil söýatlygyna edebi tankyda garşy durup diňe bir taraply, ýüzlük we öwgüli makarlara ýol açdy. Bu ýagdaýlar birleşip edebi tankydyň ýatyp galmagyna sebäp boldy. Birden bir näçe edebi neslin döreden eserleriniň töwerekleýin öwrenilmeginiň, olaryň wagt edilmeginiň öňüne aldy. Bu diňe ýazgy şahirleriň işine, döredijiligine däl, tutuş jemgyýete yaramaz täsir etdi. Çeper eserleri okuyan adam adally, okan zadyny düşünýän okuza adally. Warsak gurrunlaryň we ýuwan aýdymlaryň muştawy köpelli. Harpyk çäşden ýokary çykdy diýip adynyň aýdylmalygy şertinde urlaşan 60 ýaşyndaky edebiýatçy aýtdy. Azatlyk şu we beýleki meseleler barada Pragada ýaşaýan ýazgy, Sowet edebiýat jurnalynyň proza kıssa bölümüne ençe meýil ýolbaşçylyk eden Hudaýberdi Harly bilen söhbetdeş boldy. Hormatly dinleýijiler, bu söhbetdeşligi dinläp, sizin hem öz pikirleriňizi aýtmaňyza çagyrýar. Hudaýberdagy kıssaçy ýazgy kömek kulüýüniň aradan çykmagy bilen baglykda onuň türkmen prozasyndaky orny barada gysgaça pikirleriňizi paýlaşsaňyz. Sebäbi bu arada türkmen metduaty umuman dymýar we siz Sowet edebiýaty jurnalyna işlän ýyllaryňyzda köp prozasýynyň eserini elden geçirdiňiz, ýagny ilk okan adamlaryň biri boldyňyz. Eger isleseňiz pikiriňizi açyk aýdyp bilmek mümkinçiligiňiz hem bar häzir. Kömek kulu barada pikirleriňizi bilmek isleýäris. Elbetde, şu söýlen aýdaryn, sebäbi ol döwürlerde meniň redaktor bolan döwrümde çeper söze gowy eserlere sarpy goýulýardy. Eger bir oňa eser peýda bolsa, ol agyrdan agyra geçip okulýardy. Meniň Sowet edebiýaty jurnalyna ilkinji redaktorlyk işim muallimim Halil Kulüýüniň Ertekiniň dowamy diýen lirik powest boldy. Muny başdan ýaplamagymyň bir sebäbi bar. Sebäbi şu gurrunlara sebäp bolan kömek kulüýüniň dörejiligi Halil Kulüýüniň prozadaky şekli. Şol döwürde şahir, sonra dramaturg bolan Ahmet Urwan Nefesiň bir oňa powestini geçiripdim. Soň Atygelli Garanyň gözellik powestini bu beýlekilere geçirdim. Ýöne açyk aýtmaly bolsa, şol döwürlerde eser köpdi redaksiýanyň çekerine. Kayyum Taňryguly, Nur Bayram fiýaly çağılar şahirleri da powest ýazýardylar. Ýöne gowy eser azdy. Gowy eser hemişe az bolýar. Başgaça edebiýat, täze edebiýat şol kömek kulüýüniň nesli bilen deňeçerräk geldi. Kömegiň ilkinji hekaýelerini maňa belli edebiýatçy Ahmet Bekmurat getirip beripdi. Şu döwürlerde kömek Saýatda ýaşaýardyken raýon gazetini işleýärdi. Onuň gowy hekaýeleri bar eken, olardan akar suw we ýata suw, dost gözlegine diýen hekaýeleri şuna çelli meniň ýadymda. Şol hekaýeleri men derrew jurnalyň nowatdaky sanyna geçirdim. Bir bellemeli zat kömegi redaksiýa gerek däldi. Ýagny redaktoryň esasy hyzmaty goýuny gollamak hem ýyle ýetirmekdi. Hudaýberda kömek kulüýüniň ölümi elbetde bir gynançly waka bize edebi nesiller we olaryň edebiýatdaky orny baradaky meselelerni hem ýatlatdy. Bilşimiz ýaly 1960-njy ýyllaryň syýasy maýylganlygy netijesinde dören edebi nesil Gurban-Nazar Ediýew, Halil Kulüýew, Etalmaz Nuriýew, Anneberdi Agabaýew dagynyň döreden eserleri elbetde men bu ýerde şol döwrüň wekilleriniň hemmesini ýatlap bilenmek wagt çäkillik sebäpli bu adamlaryň döreden eserleri barada köp gurrun edildi. Men metduatdaky gurruny nazarda tutýan esasan. Bu nesilden soňky nesil, siziň egin nesleriniz, şuňky günne 80-iň 10-lugyna giren dörejä adamlar, kömek kulüýüniň deňduşlary 70-iň 10-lugyna giren nesil barada metduatda azrak gurrun edildi. Soňra çekişmeler, syýynlar
yatıp garly, umuman yatıp garly şoňlan birlikde edebi düşünjäniň, edebiýata bolan höwgesin islegin hem halkda, ýaşlarda peselenini gaýdylýar. Bu näme üçin beýle boldy? Bizim döwrümizde esasan şu Atamrat Atabaýewiň eserleri has takyp onuň goşgulary barada köp gurrun edildi. Şu sen aýdyşyň aly, o barada uzak çekişmeler uruldy. Edebiýat Sunut gazetinde beýlikler barada az gurrun edildi. Bizden soňky nesiller, ýagny seniň aýdýanyň şu wagt 70 ýaşyň içindäki ýazgyçylar barada ören ujypsyz gurrun edildi. Edebi tanqid diýilýäni şöhle ýaly bir zat. Ol çeper sözü ugrukduruji, onu bela eterden halas edici güç. Ol bizde siyasi maýdanlykdan soň, ýani 60-njy ýyllarda gaty güýçlenipdi. Kem-kemden şol belli tanqidçiler edebiýatyň günübirin meselelerinden daşlaşdylar. Olaryň bir topory teoriýa ýa-da ilma ýüzurdy, beýleki bir toporlary monografiýa ýazdylar. Täze döreýän edebiýata üns azally. Beýleki bir tarapdan ösüp gelýän tanqidçilere gollaw bolmady. Olaryň zehinine, jan çekip aýdýan pikirlerine ähmiýet berilmedi. Ýagny edebi tanqydyň ösmegine yeterlik alada edilmedi. Bir zady bellemeli. Edil nesilleriň çalyşy ýaly edebi akymym, ýagny jemgyýete edebi akymyň gelişi de çalyşyp üýtgäp durýar. Ýagny täze edebiýat geldimi diýmek täze tanqidçiler gerek. Eger mümkin bolsa men şu ýerde bir mysal aýdayım. Öýt Abdullaýewden, Abdulla Muratdan, Hanyguly Tanryberdi'den, Faýlul Muratowdan gaýdýan ulu tanqidçiler nesilinden diňe bir adam, professor Jorallakow edebi tanqydy hiç wagt ünsden düşürmedi. Ol arym çeper eserler barada umumlukda diýen ýaly makalalar ýa-syn bilen çykyş edýärdi. Emma şu tanqidçi da hiç mahal ýaş nesiliň edebiýaty barada ne öwgüden, ne tanqidden hiç zat aýtmady. Jorallakowyň tanqidi pikirleri Türkiş Cumhuriyetiniň döwründen soňa geçmedi. Aslında bolsa soňky ýaşlar täze edebiýat döredýärdiler. Aýdaly şol başda aýdyplarym dogonlar, akwal romanlary bardy. Şolar biri-birine meňzeşdi. Ide taýdan biri-birini gaýtalýardylar. Şeýle meňzeşlik 60-njy ýyllarda da bardy. Ýöne kömek kulüýüniň nesline gelsek, eýen şeýle düzgün bolmady. Kömek kulüýüniň dörediciligi, onuň dogusy hem ýollaşy Osman Öde ýa Annaguly Nurmehmede meňzemedi. Olaryň dörediciligi kömek kulüýüni gaýtalamadylar. Olar täze edebiýaty, ýagny öňkülere meňzemeýän edebiýaty döretdiler. Onu diňe täze tanqid aýdyp biljekdi. Jemgyýete täze tanqid şol edebiýatyň möhümdigini düşündirip biljekdi. Şol meselede yeterlik üns berilmedi. Onu sizin pikiriňiz şo edebiýatdaky täze akymlaryň zerur bolşy ýaly, täze howanyň zerur bolşy ýaly, täze ganyň zerur bolşy ýaly tanqidde de täze gan, täze akym zerur ekenler şeýle bolýar. Şeýle, gurrunsyz şeýle, sebäbi ýagdaý şol zerurlygyň bolandygyny görkezdi. Bizim şaýat bolşumyza görä şu edebiýatdaky suslukdy soňky dören prezident ýazgylaryň jogapkärçiliginden başga, ýagny şu beýlekleriň kölegede galdyrylmagyndan başga edebi nesilleriň öz jogapkärçiligi barada näme pikir aýdyp bolar. Sebäbi öýlary gurulşylaryny olarda dogrudan hem täze edebiýatyň wekillerini, täze edebiýat döredýän getirýän adamlaryň wekillerini täze tanqidi pikirler hem bardy. Emma şu tanqidden bir hili adamlaryň göwnüne degmekden, başga pikir aýtmakdan şu döredijileriň özleri hem çekinýärdiler. Sebäbi tanqidi ýa-da başga pikiri hem ise gülülen garşylanmaýarlar da. Indi şu jogapkärçilik barada siziň näme pikiriňiz bar? Öz jogapkärçilikler, olaryň biri-biriniň galamdaşlarynyň eserleri bardy, dymmaklarynyň sebäbi näme? Şu taýda jogapkärçilik barada gurrun edip bolarmy? Elbetde gurrun edip bolar. Olaryň köp meselelere farksyz garaýanlygyny aýdyp bolar. Indi ýene şol senin aýdan meselelerine dolansak, Sovetler döwründe ýazylan eserlere, çykýan kitaplara döwlet tarapyndan pul berilýärdi. Kitap goýumy, erwetmi, tapawdy ýok. Ol çap boldymy? Demek senin galam hakyň bar. Belli ýazgy Konstantin Simonowyň ýatlamagyna görä, şol düzgüni Stalin girdipdir. Ýagny Stalin Sovet ministriniň başlygy hökmüne edebiýata näçe hak tölemeli, terjime näçe hak tölemeli, gaýtalan
çap edilen edebiyatlara näçe tölemeli? Şol töleglerin ählisini Stalin keskitläpdir. Şol keskitleme de SSR dargayança dowam etdi. Ýagny ýazyjylar eldeki boldular. Olar öz hojaýynyň ellerine seretdiler. Soňra şol düzgün ýok. Ya sen yarıncan edebiyatı ýazyp pul alanmaly ýa-da ýazman ümsüm oturmaly. Ýöne bir edebiyatın hatyrasy üçin, öz aýdasyn gelýän sözü aýtmak üçin isleg bildirmek bolar ahyren. Ine şol gaýrat bizim ýazgylarymyzda kemterlik etdi. Hudaý berdiňi bir ýerde elbetde bizim degip bilmejek ýa yetişmejek meselelerimiz kan. Şoň üçin häzirki döwre geçeliň, häzirki ýagdaýa geçeliň-de internet nesliniň edebiyat kıssy we poeziya eserleri, umuman söz senedi barada etjek olan çekişmeleri, yapılan saytlardan görünüşüne göre edebi taýýarlygyň tankydy pikirlenişiň biraz peselenigini görkezdiýem şu garaşsyzlyk döwründe. Ýöne käbirleri ingliz dilini okap bilýän türkmen ýaşlary köpelli, täze bir tolkun gelip biler diýip umyd edýär. Siz bir söhbetdaşlykda Sewitdäki beýleki urtlaryň wekilleri bilen deňeşdirilenini türkmenleriň pikir aýtmakda gaty ýyla galanlygyny aýtdyňyz. Bu ýagdaý üýtläp bilermi? Elbette üýtgemejek zat ýok. Ýöne häzir bilinkiler gaty ýalta. Olaryny hökümetiň edebiýaty kömek etmejekdigine düşünäjek ýaly ýöne nähilidir bir umyt bolar saklaýar. Bu aramazdan internet barada gowy pikirler aýtdyň. İnternet hakykatdan hem dünýäni daraltýar. Ýagny internet halklary bir-birine golaşdyrýar. Häzir meniň hatalşýan adamlarymyň ählisi dünýäniň niresinde bolsa bolaýsyn Türkmenistan tanıýarlar, ol ýerde dowam edýän siýasaty da bilýärler. Ýagny bizimkiler çykmaly. Dünýäde ençeme konkurslar yglan edilýär. Edebi konkurslar. Näçe halkara neşirleri var. Gynansak da şu ýerlerde türkmenler ören ar görnýär. Bir misal aýdyn. Gırgyz ýazgysy hem blogçy Oljubay Şakir diýilen bizim ýoldaşymyz Adam Plus diýen powest ýazdyr. Ol LGBT temasyndan. Bu temada bizim sevtimizde ýapyk gadagan, onuň bizim sevtimizde çykmak umydy ýok. Ýöne oňa fransuz diline çykarmaga kömek etjekdiklerine söz beripdirler. Men diýjek bolýanym bir gowzat bolsa bir ýerden ýol alýar. Egerde şol eser hiç ýerde çykmaýanda da 5-10 ýyldan 20 ýyldan ol hükman çap ediler. Bu da edebiýatyň çäklendirilmeginiň ýa edebiýatyň başga täze edebiýatyň aşak basylmagynyň jemgyýete ýetirýän agyr täsirleri barada hem şo anonimlik şertini guruldaş bolýan ýazgylar öz aladalaryny bildirýärler. Şo Türkmenistanda ýaşaýan ýazgylar, jurnalistler soňky döwürde şo gurulşary adamyň ýokdugyny, gurulşdan hem düşünşip bolmaýanlygyny, edilýän gurulşary derle gaharyň elýänligini, öňkü giň düşünjeli adamlaryň ýok bolup adalyp gidip barýanlygyny aýdýarlar. Siziň pikiриňizçe türkmen pikirlenişiniň daralmagynyň pikirdi çüpüremegiň öňüni almak, okuyan, pikirini aýdýan adamlaryň köpelmegi üçin gyssaly ýagdaýda näme edip bolar? Häzirki düşünýän, pikirlenýän adamlar näme edip bilerler? Ýa-da siýasatda bolşýaly bir edebiyatda hem howply bir zatmy? Käbirler muňa hem howply bir zat ýokmyny garayan ýaly görnýär. Meniň pikirimçe edebiyat siýasatdan ýokary bolmaly. Eger biz büyünkü siyasaty alsak, meselem Niyazlyň döwrüni, ol eýän köni, inni siýasat başga, edebiyat şoňa görä hiç wagt ownamaly däl, şüpüremeli däl. Ol öz döwründen mümkin bolsa bir neme öňrekde hereket etmeli. Edebiyat äzirt uly jemgyýetçilik güýji. Edebiyatçylar şol güýji aýan etmäge çalışmaly. Inni şu ýerde biz gurrumy kömek kullan başladyk. Ýagny meniň redaktorlyk döwrümden başladyk. Ýene men şol döwürlere gaýdyp gelesim gelýär. Sebäbi bizim şaýatlyk eden döwrümizde, ýagny bizim gözümiziň alnyna beýik edebiyatlar döräpdi. Ine şonun iki setirjik. Seher turup fiil ýüzüme çağany käklinde bolup bilsen şonça bol. Men şu setirleri näçe gaýtaladym kam. Belki müňlerçe gaýtalandyryn. Biz şeýle edebiýatyň döремegine şaýat bolupdyk. Ben häzirim şeýle edebiýatyň döремegine şaýat bolmak isleýän, şonuň üçin edebiýatyň bir neme ýokarda, bir jemgyýetçilik aladasyny edýän ýagdaýda janlanmagy gerek.
hormatly dinleyijiler, bir elbette Hudaýberdi Halynyň pikiri. Eýsem türkmen edebiýatyny dören ýagdaý barada, türkmen pikirlenşini dören ýagdaý barada size nähili pikir garaýşlar bar. Bu arada bize ýazyp hem telefon edip hem aýdyp bilersiňiz. Hudaýberdi Haly söhbetdeşlige gatnaşyp pikirlerinizi paýlaşaňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Hepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Hepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki-de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirlerinizi komment, sesli görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylma.